Salam hormatly Ökçem TV YouTube kanalynyň muşdoklary. Ine bugünkü ýa-da size logo ýasamagy öwretmekçi, ýagny haýsy programmanyň kömegi bilen şu logolary ýasap bolýar. Onu hem häzir apsaniyada ýagny açyklamada hem belläp geçecek. Silkasyny şo silkany üstüne basyp şu programmany ýükläp edilsiz meniň häzir logo ýasaýşym ýaly öz telefonuňyzda hem ýasap bilersiňiz. Onu gözüňiz görüp like koýup video seredeli.